Salamalik ustadlar ata vatanına gepleşmeden muştaqları. Gepleşmeden şu sanını edid fonşu feterlerle başlayan. Sen yere güleksen qaraş gülüňi yere tiken atsan göýgerer tiken. Bu qada bolupdyr yılına yere näme atsan şo çykar eken. Şahyryň ýüregim toprağa meňdeş. Ýöne başgarajyk berýän höregi. Sen oňa çüýokly tiken awsaç dinge güllörüdür şahyr ýüregi. Şuň biziň studiýamyzda güldörü diýen ýürek. Sözleriň ustady, sözlerden keşte çekýän, nagş çekýän sözlerden şygyr dörü diýen şahyr. Şahrosan Gelmemmedow. Köp garaşdym. Geleniňe de diýseň begendim. We men bilen birlikde siziň muştaklaryňyzy şuwa görüp oturan bolsa, menden beter begen ýanyrlar. Sağ olun geleniňiz üçin. We ilki bilen okuyucularyňyza, dinleýijilerinize umuman bizi terede oturan türkmen halkymy o çeti Misir, bu çeti Sanjiýaga diýen ýaly dünýäniň çar künjündäki türkmenler näme aýdasyňyz gelse şu kamera. Laşam hoş gördüm. Mine mäden 20 ýyldan bäri, 20 ýyl bolandyr kameralyň öňüne geçmedim. Şoň üçin ele-ele bolto başlaşmaşak öňünden aýdaýyn. Men mon poeziýa muştaklaryny hawa öz türkmen halkymyzyň insanlaryny we beýleki daşarutdan görýän okuwçylarymyň, dinleýijilerimizin hemmetine ilk bilen jan saglygyny, hawa maşgala agdy berligini, ýurt awadançylygyny arzu edýän dünýädäki iň gowy zatlaryň olary hemra bolmaklygyny, ýaşy niýetlerini özlerine ýar bolmaklygyny arzu edýän. Amin. Inne biziň gepleşigimiz gönüden YouTube kanal üçin niýetlenýär. Gara internet söýjiler üçin diýen ýaly. Internet bilen araňyz nähili? İnternet bilen aram seredim. Aslında biziň ýaşdaşlarymyz ken internet bilen aralar ken gowy däl. Menem mara şeýle bir köne zatlara bagly adamda o derecede şeýle bir bagly öňkü enliklerimi de bilýärmi? Hemme zat şu ýöne şolar wagtyň özünde de internet bilen men aram erwet däl arkaýyn aýdyp bilerim. Sebäbi häzir interneti bilmeseň men işimi özüm, ýaşaýan jemgyýetimiň özü hemme zat internet bilen baglanyşyklar. Şoň üçin internetden biziň durmuşymyz islemek internetin içine girip gitdik biz. Bir zat bolsa şondan görýär, şondan seretýär. Şoň üçin internetden men siziň Türkmen ata watanyň kanalyňyzy gülälik Hedret Guliýewa diýip ýazyp gördüm men. Bular siz bilýäňiz men bir aýdan bäri bahana barını tapdım doğru. Gelmeyecek bolup akıl saparlar jan etýär. Şu günem jan etýär. Şu bir bahana tapym neme bolmadym karşı yatırılma diýäýmezmi kä diýen. O derecede sebäbi 20 ýyl gatken ulak möhlet bilýärmi? Şonlar kameralyň öňüne geçip görmek şoň üçin bir işlegmem bu işler ýöne oň aramyzdan ýene de çykyş etmeklige man şahyr bolsaň bir halkyň eýem seni görmen görünür bazarlarda zatlar begen ýaly şahwatsa dene bar ekeniň we aýhowa ba diýenler. Şeň o derecede şoň üçin internet bilen biziň özüme isle gerek zatlarmy, özüme gerek zatlar, gowy zatlary okuýanym, görýänim, tomoşa etýän gara. Instagram accountuňyz ýa YouTube kanalyňyz barmy? Yok, öz başıma yok. Öň bady ýöne yaptım Instagram. Näme bady? Tahypam bady ýöne. Telefon täzeni şoň bilen ýapylyp soň aşagam bolmadym. Şuwa bir de çay getirdiler. Çaýmy da öňüme alalım, söhbetimiz onuň dowam eder. Mehriban tomoşaçylar, bize terede oturan watandaşlar, köpüýüňiz Şahrosan Gelmemmedow şahyr hökmüne tanaýaňyz ýöne şu gepleşikde men size mugalym diýip ýylanjak. Hormatly käriň eýesi. Eýem 30 ýyl töwre wagt bäri. Özüňiz aýdyp beräňiz, nerede mugalym? Men şu 1995-nji ýylda Maktumladyňdaky Türkmen Dowlat Uniwersitetiniň Türkmen dili we edebiyat fakultetiini tamamladym. Aslında men bar arzum okuw ýermekdi. Bar arzum umydym hemme zadym 2 ýyl men ýykyldım uniwersitetden. On kakam paýer men poeziýamyň esas muştaklaryny berdi, mene goşgymda da ýatlaýan ony. Şonu men ýykylyp barýan menden öter gynanýar. Men taň aýtdym sen geçmeýäň diýip diýen ýadymdan çykan nokta. Ondan 2-nji ýyl ýykyldım, 3-nji ýyl girdim. 3-nji ýyl girdim ondan soň neme Aşgabatda bilýäňiz, ýani ýazgy meselesi bar. O gitmeli. O gitmeli. Başga ýagdaý ýok berde. Menim bir her ýerde, her wagtda bilýäňizmi bir poeziýaň nemeleri muştoklar bolýar.
Men hiç il bärdi üniversitede mol galaryn, Aşgabatda galaryn diýip ütgeş umydum ýokdy. Badaramanov bilýäňiz. Hawa. Meşhur artist. Şunun gyzy Maral Bazarlyna Amanova. Şu wagt Allah rahmet eylesin häzir aradan çykdy ýa-ni 1 ýyl boldy. Şol wagt bizde rektorun o neme okuşlarımız ormatardı. Esası nemen öýde ýerine ýetirýär. Şonu neme işe paýlanyş golar. Hawa, işe guradiýar, okugy tarapdan. Kol çekmelden. Şu taýda, o taýda o rus dilini anyp barlaýar. Şu neme hemme zatlar şonu men adamyň gapdalyna TGU prepodavatel ýazlan eken. Men bu hilgen aldım. Ondan men hiç zat nem Aşgabatyň şäheriň ýaşaýjysy däl bilýär. Bu bolaýatdan elenäbil. Ondan sonra diýdi adamlar diýdi Maral Bazarlyna. Şehrosan diýdi talantlydy bu diýdi. Men diýdi, men ýitirefim gelen ok diýdi. Bu diýdi, häzir owa gitse diýdi, ýitik diýip diýdi. Şoň üçin men öýdüm diýdi. Üniversitede bärde mollum edip alyp galjak eger diýdi. Garşy bolmasaňyz diýdi, eliňiz gallaryň diýdi. Şonna hemme komissiýaň agdalary elini galdyryp soragy edipler men mollum galym. Ne hil soğa işedipdir. Hakyky hayran galaýym valla. Ondan ýanky ma geňörýä kursaşlamam neme menem üniversitede mollum galdyr men ýa-ni. Ondan çyndanam diýip gülşýä bolarym. Ol ýurdumyň iň baýry ýokary hokum mekdepleriniň birinde. Iň agryly ýokary hokum mekdepleri. Ken ustadlaryň, alimlaryň çykan ýeri. Kerim Gurbanly Pedagog okan bilýärmi? Ondan Halil Kuliýewiň, Gurbanlyň Ediýewiň okan fakulteti, o taýda iň meşhur adamlar çykan, o taýda meşhur alimlar hemme şu taýdan çykan. Ondan şu taýda mollum 95-nji ýylyň bir 4,5 ýylda oturdular şu ýyl nemede. Fevral aýynda da işe başladym. Hudaýa şükür şuň kunetçenni Matmulad Türkmen Üniversitesi'nin Türkmen Edebiyat Kafedrasynyň bolumçylyk etýän taliplerimiň içinde ýanky 4 ýyl işli meşgul bolýanlar ba bolsa, haýsy kim gelse de men hemişe gapym açyk şolar bilen gara mümkin boldugy şolaryň öz diline, öz düşünýärlik dille gara öwretmen bolsa öwretmeklige çalışýan, şoň ýaly molumçylygyň öz bir kyn kärde, kyn hem mukaddetkär, molumy özüňiz bilýäňiz, molum dilinde bir şu molumyň öýüniň gapdalyndan ılgak geçerke çağa wagtymyz bir hil molum göräýmesin diýip. O hormaty ýeri başga. Ýeri başga bolýar da molum. Şoň üçin şahirçiliga mysal üçin men pikir edýänim bagşylamy zatlarymyz okuýarlar ha. Şonu gowurýanlar okasalar mysal üçin diýelim herkiniň öz hünäri bar ha. Aýdymçylyga belli bir neme ýaşa çenli. Ýöneseň käriň hünäriň bolsa eýem gowurýar da. Garaty hobi diýip hasap edýär şygyryýety. Hawa şygyryýety bolsa nemede şahir ykbaly ýazjak diýip ýazyp bolanok, ýazman bolanok, ýazjak gelip ýazyp bolanok. Şoň üçin ýanky ykbal nemeden bol isleseň islemeniň şonu ýazjak gelýän gara. Ykbal diýdiňiz şu wagt. Siziň diýmek isleýän zadyňyz ykbal sizi şahir edip. Hawa. Ykbalyňyzda bar eken mollum we şahir bolmak. Hawa, şeýle. Onda diýmek siz takdire ten berýäňiz da, alanýaňyz da takdire. Gülerek Ferhat, takdire inanmayan musulman olmaz. Takdire hükman suratda takdire inanmak birin boynumuzun borcu. Takdirden çıkıp gitmek yok. Yadık deyip buradan da yöneken alimlarım ken yadık meselesine ken şunu gir versen ılımın yetik olmasa girsen cedelli mesele. Cedelli meselede. Katı cedelli mesele yönü maktumulay diyara gel köngül sıdkıyla yalvar Allah'a yaradandan hiç yaşarın iş olmaz. Rızık bir muktardır şahu gedağı kalam birdir munna yadan piş olmaz diye. Eğer hüküm yadan kalamlar neymetti diye uğradı. Şoň üçin aqwalymyz takdirimiz biziň Allah tarapyndan takdirimiz ýazylan bir takdirimde näme ýazylan bolsa biz şonu näme ýaşaýar diýip hasap edýän we Allah'ın takdirine de ten vermek biziň başga çaramiz ýok. Şimdi Ferediň rızk bir mukdardyr şahu gedağa diýdiňiz. Rızkyl hakdaky gurrum. Rızkyl näme aslında? Rızkyl näme? Ýene de maktumul bilen jogap berýär meňede. Maktumul şunuňa şükreýle yamanı gör ýaşylary pikireýle rızk üçin gamyma haqqy zikreýle evelle ýazylan senden daş bolmaz diýe. Sen Allah'ım maňa sen bilen rızkyňa men razy däl. Men gidip Türkiýe'ye gidip işlejek, men Dubaýa gidip işlejek, men Angliýaga gidip işlejek, köpräk pul gazanjak diýeniň bolan okeny. Rızk bir mukdardyr şahu gedağa, galam birdir munna ýadan piş bolmaz diýdim. Soňunum rızk üçin gamyma haqqy zikreýle evelle ýazylan senden daş bolmaz diýe. Senni Allah Taala öz hadis kudusynda aýdy. Allah Taala öz şey diýe, ey kulum diýe. Sen özüňe beren rızkyma närda bolup
8 kat göğü dilseňem 7 kat yer deşteňim men bar bolsaňa takdiриňda ýazanymdan artyk hiç zat bermen ya. Şoň üçinem bir çapalanyp ýörmen gerek ýok. Allah Taala bize beren rızkyny Allahyň özü näme etseňem näme şonu berýän eken. Jedelli ýeri şoň. Hälki diýen ýeriňiz özüňiz de aýtdyňyz da. Onu Allah maňa berer diýip aýagyny göğe tutup ýatmak hakda. Ýok, onu ýaldat bolmaýar. Gulaýlyk onma dünýäni gyzygyny tutmagul, işlegil bekar ýatmagul, magtymyl unutmagul gidejekden ýa. Aslynda işlemen ýalta adamlar menken gowurmaýan. Heredin bir hili men mysal üçin daşyndan hökümet turup terjime edip gelýän. Hökümet terjime edip gelýän daşyndan bir zatlar edip gelýän. Haýsy dilleri terjime edýän? Men türk dilinden terjime etýän köplenç türk dilinden esasy işlemi bir şonu gerek bolsun bolmasyn tapawdy ýok. Meniň özüm wagt boýunça özüme goýýan rasmsanýam bolýar. Şoň üçin Allah Taala işlemeýän gullaryny gowurmaýar. İşlemek Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy, işlemek munyň ibadatdyr diýär. İşlemek ibadat, namaz okan, oral tutuyan, sogaba işlemeklik. İşlep halal kazanç getirmek, çağırlamak, iydirmek, içirmek, giyindirmek, in zat ol. Onun için hemen takdirimde işlemesem Allah Taala'nın ıskalim berer deyip onu yaldat yok. Şunun Allah Taala sana sağ can veren olsa, sana akıl fikir veren olsa çok mağdurattı. O nimetmeni değerlendirmeli. O sen işlemen yatıp yemek diyen zat olmaya. Dime ona rızık bu adamın bedeli de. Bedeli sözünde rahmet adamın bedeli. Rahmet çekmeden de rahmet adamın berýän de rahmet. Sebäbi rahmet çek näýlikden gulaýlyksan rahmet çekmeýän wara bir mut tip ýatma gowurýan adamlar bolýar. Ondan bir garyplyk sypatyna adamlar bir nefs agyryny görnýärler. Şoň öýde gowdatdan. Sebäbi häzir rahmet çekden horluk yok diýip ataýp edýän mene. Şoň üçin rahmeti özümiz bişişdirdik, çağılymyz rahmeti bişişdirdik, rahmet çekmek insan iň berýän de rahmet. Şu wagt ine pahir görmek, ýanky görmek hakda aýtmak, näme ýadyma düşdi? Zihre Mekke merthala getirip bilermi? Bilerlik. Hukman getirip Allah Taala iň gowurmaýan dardy. Öz takdirine nerede bolup men şuňalaky näme üçin şeýle ýaşaýakam diýip Peygamberimiz aýdýar da sallallahu aleyhi ve sellem şey diýär. Siz diýär baýlaryň öýüne azrak barın, ol sizi Allah'ın beren şükürden mahrum eder diýär. Ferhat başga wagt günüňe haýl bolup ýörüň ýöne ütköş öýler zatlara barsaň näme? Käşke menem şuňal ýaşasam bolmaýan adam pikir etýän bolmaly. Şoň üçin ýanky ýene de nerede bolmaklyň öýde asla nerede bolanyr etjeklerim ýok sen. Şoň üçin diňe yer yok dilewdağın üstünde durýar. Rızık berýänim Allah, alýanym Allah, şoň üçinem diňe rahmet çekmeli, Allah Taaladan dilek etmeli, janymyň saglygyna rahmet bilen durmuşymy beremeli, hasaýp edýän mene. Indi siziň çaklygyňyz, size çaklygymyň şeýle bir İslam dünýasy üçin iň mukaddes aýdy. Amalaşdy we mevlid gecesi. Şu hada şu gelişim gidip şu hakda aýdyp berýän. Maňa Instagram sahypamda da köp soraw gelýär ýaşlardan. Mevlid gecesi şu 7-nji oktýabr. 7-nji oktýabr hemme İslam aleminiň mevlid gecesini gutlaýan. Bu gece, bu günler, bu aylar Allah Taala'nın hudurunyň iň bereketli, iň haýyrly aylar, haýyrly günleriň bir, iň mukaddes geceleriň bir, hatda bir Kadir gece ýaly ulu geceleriň biri. Çünki alemlere rahmet bolup iýerlerimizin Peygamberimizin doğulan mevlid diýmek, doğulan günü diýmek. Peygamberimizin doğulan günü şeýle Peygamberimiz aýdy, men sizi öz eneňiz ataňyz tanaşyňdan gowy tanýan, siziň men şolardan gowy tanamakly arzu etýän. Şoň üçin bu gecede biz öz ejemimiň kakymyzyň doğulan günü nähili belleýän bolsak, o şolara nähili hormat edýän, şolardan gowy edip şu gece taçagymyz şoň ýaly bezemeli, Peygamberimize salawat aýtmaly, Peygamberimize haýır duada ýad etmeli. Çünki Allah Taala bizi diňe Peygamberimiziň hasabyna bagşlaýar. Bize näme berse bagt hemme gowzatlaryň hemmesini Peygamberimiz Muhammed aleyhissalatu vesselam hormatyna berýär. Şeýle uly gece, şoň üçin şu mübarek gecede men şu gepleşigimden şu o gecede gitýän üçin gaty beýan otýar häzir. Men bir goş okap beretim, bir tane Peygamberimiz hakkında. Men şu goş bilen bir dünýäniň bir näçe ýerlerine gitdim.
İrrak doğru yazıptım da men bunu. Sonra neme o Türkiye Halkların Payızı festivalleri geçirilýärdi. Hem ýerde şonu men bir goşgy okudum. Şonu şu goşgym bilen kän ýerlerde neme etmek meser etdi da. Ne Peygamberimize bağışlanan şygyryňyzy häzir aýdyp berýärler. Aslında şahyryň özü dilinden eşitmeli lezzeti başga şygyry. Şoň üçin ulugly meni dinleýän tamaşaçylarym dinleýär. Bugün senden hayır rahmet görmäne geldim ýanyňa. Derdim üçin dost Muhammed dermany geldim ýanyňa. Dağlar açtım, beyik bolşumu görseň ne ayıp, ayak yalan, saçım yayıp, diwana geldim ýanyňa. Gör nice ýyllar sypmadım, nefsiň atyny çapmadan gözledim, hayır tapmadım, ihsana geldim ýanyňa. Bolup dünýäň telwasy men, hem şermenine, hem asmen, bahtsızların padişahı men, permanı geldim ýanyňa. Kiştim matdy, çöktü salım, hiç düdülmedi betpälim, günäkär ummatyň halyn, sormany geldim ýanyňa. Owul dinlerdim sehnedey, men binamazlar söhbetin, ah yol yitirdim Ahmedim, hayrana geldim ýanyňa. Kalbymy çäkledi gitdi, özünü aklady gitdi, ışık meni yoklady gitdi. Armana geldim ýanyňa. Inni panyň tutan toyun, terk etdim meylisin meyin, sensiz bu jan nädeýin, gurbana geldim ýanyňa. Şutaýda Gülenekcan Akgödel Maşadova diýip bir go aýdymçy gydymyz bar. Talantly hawa başlamazdan beri şo meniň Peygamberim takynnak bir goşgymy aýdym etdi. Ahmedim aýdymyň ady, sebäbi Peygamberimin adyny perişdeler Ahmet diýip tutýarlar asmanyna, ýerde Muhammed diýip tutulýar. Asmanyna Ahmet, ýerde Muhammed. Şoň üçin hem mübarek gijede häzir şu aýdym bolan goşgyny men okap beresim gelýär. Dözmez şu halyma meniň. Ol dağ muğan Ahmedim. Baktığım gül yüzün senin çektiğin pıgan Ahmedim. Dinle meni ey gülveden, sözün ne durur levzeden, yüzüme gülüp kevzeden, uzandılar keman Ahmedim. Yıgan gülüm boğdurmadı, baht günümü doğdurmadı, dünya beni sığdırmadı, siltedi zaman Ahmedim. Ol cennetin sebebi sen, arşın kürsün tevibi sen, halık atlıyın, habibi sen, beri gör, aman Ahmedim. Dağım sen bile atmasa, günüm sen bile batmasa, eğer seni vasip etmese, lalı olsun zıvan Ahmedim. Doğulur, evsizim kimlerim, yüzüme düşse demlerin, gözüm bassın kadamların, tapayın Kemal Ahmedim. Şeytana yolum bağladıp, şer işler keyfim çağladı, görüp Yusuf yas bağladı, ağladı Kengan Ahmedim. Son kayış, son sözlüm, kanlı yaşlar akar gözden, şefaatın hak et bilden sizlere salam Ahmedim. Dilleriňize saglyk, şygyry döreden ellerinize saglyk. Inne el dil diýdik ol aslynda şygyr nereden döreýär? Kalpdandır elbette. Ýöne kalp näme siz üçin? Kalp hakynda näme? Kalp adamyň kalby diýär. Eýlek beýlek uğurlup duran bir zat ekeni. Düşündüm. Şahyryň kalby bolanda has bir ınjyk bolýar, has hemme zata bir hili näýleýän, gaty ýuqyrok bolýar. Bir özüniň dogry bolsa da menki ýalgyşmy kady bir wujdan azap çekdirýän bir lanet olası kalbim var diye Türkler bul. Men o derecede bir kalbim var da ödüm şonu var, ödüm günahkar däldim bilsemem yine de buradan men günahkar bolaýmaýyn diýen ýalak duýgulu kalbim var men. Toba bile ýaşaýan. Ha, hit to aslyndan towsuz ýaşamal däli pikir etýän men. Sebäbi biziň Peygamberimiziň özi sallallahu aleyhi ve sellem men günde 70 kere tow etýän ýa-da. Ferhat biz hiç geçmiş günahlar bağışlanan, gelecek günahlar bağışlanan, hiç günah yok, onu aramadan 70 kere tow etýän ýa-da bir näçe kere tow etsem az bolmaly pikir etýän. Biz biziň şeýle bir
ata vatan Türkmenistan go gepleşingine madı go hadi vatan hakkında goşu haberim de vatan ýaly edi zat yok da bilen vatany sen özüň bilýändin daşan urtda bolsaň bir näde ýaşaýanlar men geň gal. Ýok ene şol şygyryňyzda men şo tetri okudum. İçim gitdi. Yüreğimiz ýaly. Seýrana çykdym bola özge ýurtda diýdiňinde tetirleňiz we watan hakda şygyrylaňyzda. Özüm kän şol şu içinden geçip gidýär. Hiç ýer tutmady aýagym diýäňizde. Şol watan hakda hawa. Häzir watan hakda täze bir ksan goşgym bolmaz. Bu okuja goşum öňrek gelden bolmaly. Häzir ýadyma düşürdik pikir etýän. Sana aýasmandan şöhresin tutar. Sylar garagışyň atan mehnedin. Her näçe söýsem de sen hakda watan bolmaz meniň bady hawa söhbetim. Edil watan. Sen men üçin ýeketäk. El yetmez gaýa hem soň ýok çeşme, süýýän, ýöne gıýgyrmaga güýjüm ýok, öwmäge de söz tapamak bagyşla. Dünýä inip, sana düşdi gözlerim. Ýene sende ýere birin ýanymy, gussam meniň, elwan geýen düzleriň ýaşyl bossanlaryň ally janym ýok. Ya ülkeler çekmedi keştim. Ya bihuş etmedi bigane güller. Menin sen hakdaky aýdymym eşitip sayramadan jydaşdy bilbiller. Sana aýasmandan şöhletin tutar. Sylar garagışyň atan mehnedin. Her näçe söýsem de sen hakda watan bolmaz meniň bady hawa söhbetim. Gıyklıya söyleyene söylüyor, hakiki değildir diyen neme aytacak bolýar. Yo düşündüm men onu. Onda siz tebigatyňa da özüňiziň ruhy dünýäden bady hawa däl diýip bilersiňiz. Ya aslında şahyryň tebigaty bady hawa dälmi? Yo bady hawa bolup bilerler. Ýöne men bara çağlygymda da ýaşlygymda da men şeýle ýaş wagty meşhur boldum. Men seni söýýän gaty-gaty gıýgyrman ýa-da berdinadaraga. Siz hem şey diýjek bolýar. Gara men jow-jowlayan güjüň şol öýege pady kuşulur diýe bilýärmi? Berdinadar şahyr şey diýär-de. Ondan şoň üçin häzirki ýaş şahyrlerde ýaş nemelerdi men bir gowurmayan häsiýetim ma. Çykşa diýerler, şey diýerler, ay men dörejligimde plan var, men dörejligimde watan rahat diýerler ha. Tek bir dörejlik etmek için bir şahsiyet bolmaly. Men ýöne hemişe de men aýdy ikinji kursda men esser wagtyny o wagt esseriň döwründe men ýazgylar taýýardyň Türkmenistanyň aýal gylanyşyna birinji gerek ýazgylar taýýardyň agdaty boldum bir nemede Moskwada bilýän. Şondan da men ýene pikir etdim häzir biziň ýaşlarymyz gaty bir hili ýa bir de gawat ýalan okşolaň nemesi men şonu bir şeyledir öýtmändir biz şoňa bir şohra. Senin düşünceňizde halk ikrar etmeli ýa-da men dörejligimde sen dörejligin bardygyny halk aýtmaly. Tebe halk aýtmaly. Sen häzir men bir goşgym okasaň, diýen şu gepleşdi men ýok. Sen men bir goşgym okaýan dämi? Şonu eýer men siz şoň sen adyny aýtmasadan halk şonu bilmese şäher bolsan hiç kim. Düşäňmi? O taýda dörejlik diýenlerdi Kerimaga öz mehriň öz ködüň goýup gitdiýärler. Soňky döwür edebiýat şalmyr ştadyny Kerima hakyny bir zat ýatlajak bolýarna. Men iň gowurýan şahyrlaryň biridi. Amala şu wagtky tanqidçiler häzirki döwrüň nemeleri şey diýdiler Kerim Gurban Nepes amala neme zatlar ýazýar. Ýeňil paýdatlar ýazýar. Oň bir paýeziýada galjak guman ýok diýen ýaly tanqidliýarlar da şeýle bir men şonu Kerimaga edilen bir hyýanat diýip hasap edýän. Seret gülalek. Sen özüň paýeziýany gowurýan gyz. Inni paýeziýa muştaklaryny bilýändirler. Kerim Gurban Nepesiň dörejliginden taýmaz baban aýyr. Ayal başyn aýyr, namysy aýyr, başga rubagy paýamat, ýürek paýamalaryny aýyr. Diňe ýaşlyk dramasynyň galmaklygy Kerim Gurban Nepesiň türkmen poeziýasyna galmaklygyny ýeketäk sebäp bolup bilinjekler şu. Tebe aslında şahyrlar köp zat bile galan o men kundan tapılan yüregini okap ağlap men aýdýan heret şolar diýel hiç ýok aýry ber şolaň aýry ýok gitip giripdir diýel şol diňe ýaşlyk dramasynyň özü şo galsa Kerim Gurban Nepes türkmen poeziýasyna galýa. Düşündiňizmi? O derecede öýde bu miňzetmeleri var. Aýna gonşly ädip ýaly doňup gitdi. Ädiňem gonja aýna. Oňa aýaňa birjek gumanasy ýok, ýöne şon ýaly bolup doňup gitdi. Ýa-da 5 telpege bir gyýyňaja dank gitdi. 5 erkek iştenem güýçli denanlar bardyr diýmek üçin näle ýürek gerek? Hakyky şoň üçinem ýanky her wagtda tanqid edenlerden birazrak insaplyrak bolsadyr gowy diýip pikir etýär. Kerim Gurban Nepesiň ulu şahyr men dörejligimde ýaşlygymda men 8-nji klasda men hat ýatdym. 8-nji klasda. Ejen paýrhanlykda taklap goýupdyr şonu bara. Neme şey diýär, hatyň mazmuny şoň ýaly.
Qadırlı şäher bolsan, hormatly şäher bolsan, siz ýa 8-nji klassda okuýanam bolsaňyz, siz diýä ýa 10-nji klassda gyýlan pikir ýerişmek başarýarsyňyz, megerem siz talantly gyýsyňyz, men size durmuşyňyzda goşa-goşa şatlyklar, goşa-goşa bäşlikler arzu edýän, şonu ýa men ýatyp gitdim da müňler okandyryn ony. Şondan soň wara bilýän hamala men bir eýýan belli şahir ýaly maňa Kerim Murat. Ol size açar berdi. Şoň ýaly hawa maňa şoň Görecek dünýäsyny. Öd wara. Ferhat şu men ýaly 8-nji klass mekdep okuşy hatyatyny görýärmi? Jogap berýär. Jogap berýär. Ödümiz näçe tan hatda jogap berem da bir şeýle neme pisse gaty o mekdep okuşynyň nemedine jogap berýär. Düşýärmi? Şoň hatyna jogap berýär. O derejedäki bir häsiýetiň adam eýet bolan Kerim Murat berdiňe şahir. Hem şahir hem ödünü görmedim 8-nji ýylda. Ýol men neme gelen ýylym Aşgabatda gelen ýylym. Okoýurma Ola menem ýykylyp gitdim onun o da 1 sentýabrda ýoldy da. Fakir Allah rahmet etsin Kerim Murat diýjek bolýan şahirlerimiz şolar ýalyk neme. Man watan hakynda da näçe ýazsaň öz sen göwekanyňda maniýeri watan topragy o nähil davarlar ýazyp bilseň bolýar şu wagt ýa-ni sen soruňa jogap berjek bolýan başgarak ýere sowukdan olma mümkin gurruňy. Den şu özüň bolup ýaşamaly. Düşünýärmi? Men az kiçikäme meňdeş köýnek menem kan görmedim men. Bir ýyl neme ýalyna bolşum. Ni poeziýada asla. Mysal üçin men şu wagt Kerim Muratny bersem meňde goşy ýazsam, şonu ýa Gurbanlaryň ýetilýär diýerler, ýöne şäher bolsa diýmerler. Eýem senin öz mähriň öz köýüň goýup gitdi, ýani poeziýada sunup atdy. Sen öz möhriň basyp gitmeseň, sen eýem sunup poeziýa gelendiň alamaty diýerler. Öz sesini goýup bilmejek bolsaň, başga zatlarda da gerekdir. Ýöne, ýani poeziýa hökmän surat öz sesiň bolmaly. Men tanamasyzdan men goşgym okasalar şoň goşgym menkin bilmeli. Okujular, dinleyijiler şonu okanlaryny men adym ýok bodur şäher bolsan goşgy diýip bilmeseler, onu birin ýadyp oturmanyň geregi ýok. Indi başgalar okanyny öz goşgyňyzy dinläp bilýäňizmi? Dinläp bilýäňim hawa dinläp bilýän. Ýöne kimler okanyny dinläp bilýän, esas kim okaýanlygy. Kimler okanyny? Mysal üçin Batyr Şarif okasa dinlärim. Batyr okasa. Juda ýakymly sesi bar. Gatowdan sesi bar. Dursultan Anna Muradowa okasa men hiç hemme zady undup dinlärim. Jumaýat Muradow Pahir okasa men dinlärim meselem. Şoň üçin ýa-ni okumanyň öz usatlykda ne bulanlaryň bir setri bar, näme şu mansy diňe berilmeýän zatlaryň gorugy torýar diýe bilýärmi? Sebäbi zihin bolsa Allah Taala berilip gitjek ýeri ýok. Sen çıkarmasınlar, sen näme mesele hiç kim sen maňlaýyň ýerden galyp bilmesen ýa men adamlary mejbur edip tanıtmaýan özüňi. O zihin bolsa eýen millet halk bilýär, bizim halkymyz bar, şeýler käwat ýagam gurrun etdigen şeýler şahanna, şahirany halkymyz bar bilen şulary aýdyp ýetirip dursaň şular bar etdiýär şular. Şular bar şahirnem hormat. Dillen dile geçirýärler. Dillen dile geçirýärler. Eýýam şonu hayran alaýmal derejede bar. Men ýa-ni ýakyna bir ýere mehmançylyga bardym. Şu şäher bolsam da diýdi men şonu ödüni görkezjek diýip çağırtdyr da. Biz bilemiz ok diýdi, badyňyz bilemiz ok diýdi. Düşýärmi? Ýöne oňa garamazdan näme eýýam şonu şahirni bilýär da halk. O waň ýöne koýadymlaryň bilýär şonu. Intelligensiýa wekillerin bilýärler. Hemme kişim bilýär şonu. Indi ödüni görkezjek diýer ýeriňizde bir da daýdys mene mehran tamaşaçylar şuny şäher bolsan gelme. Men waň ödüni görkezmek üçin şu gepleşik ýa-da otur seni gepleşik ýa-da ýyllar soň diýdi. O gepleşik ýa-da sebäp bolan jurnalist Akul Saparova usta jurnalist we onuň ýakymly ýatdamalar diýen rubrikasy bar. Ýörüýte biziň saýtymyzda ustatlar, halipalar, ägirtler hakynda birgiden makalalar bar. Men sizi şonu okumany çagyrýan. Ne täze makalalaryň birim yakın günlerde ýadylar şahir hakynda inşallah. İnşallah ne gip Ine söhbetimiz dowam edýär. Tamaşaçylara en gydykly soragylaryň biri şahsiýetleriň durmuşy, maşgalaty. Siz eje öýüňiz, ojaňyz, perretleňiz hakda dekagyn. Ondan ýene dörejilik guruna geçer. Bolýar. Hudaýa şükür men 4 tane çağam bar. O adamym 4 tane çağam, 3 gyzym, bir oglum bar. Çağalarym 2 uly Ayşe on goşgym bardyr, Ayşe diýip, ışgymyň ady Ayşe diýip goşgy bolmalylar. Garaşyp günüň bataryny gijäme dogan Ayşe. Men bir hoş koku sataram, müşkümyň ady Ayşe. Gelin görüň ötün geçen, habar alyň arap ajam, suratkärim çeken ajap, keşfimiň ady Ayşe. Maňa gop berdi her daýym, hakyň dosy ol Ibrahim Halil bile Guran gaýym, köşkümyň ady Ayşe.
Bana düşünmeye canet, kıydım söyledim, açat canet, Bartolomile pet canet, ışkımın adı Ayşe. Ayşe can şu an telekomünikasyon ve informatik institutunda mol işleyen. İkinci kıydım Emine, o da adına dünya dilleri institutunda Arap dilini oturdu. O da mol işleyen, bir de maşgalamı da o. Molumla maşgalatı o. Adı üniversitenin Arap dilini oturan. Tuğeleme. Ondan sonra ikizlerim, üçüncü çağalarım, Türkmenler oğul deyip duruyorlar bileyim. O üçüncü ikiz bir oğlan bir kız. Xuday size pay edipdir. İkiz jedip beripdir de qoş oğlancık. Bir oğlan bir kız. Ha bir oğlan bir kız. Tuğelem olaryň atlary? Hatice, Muhammed Osman Hatice. Aslında ikizlerin adı değil yönü. Men şu Pirimden adı Muhammed Osman Sirajettin Hazretler şu adını koyacak diye söz verdim. O da ikiz oğlu Muhammed Hatice olsun deyip. Odan 11. klasa mektepde okuyalarını tek o. Tuğeleme. Indi şu wagt şey diýdiňiz, ýollaşmada Arap dili boýunça üniversitet tamamlat diýdiňiz. Men bilşimçe tiň 4 tane gaýnagaňyz, 4 tane ýurjygyz bar. 3 tane baldyr. Tuğeleme. Garar gaýyn tarapyna hat köplük. Indi men neşeyle bir maglumat bolupdy, çynmy ýalanmy? Siziň ýani ýollaşyňyz dini inançlara has neme uýanlyk üçin sizi köpçüligiň öňüne çykyş etmäge gadagan edipdir, çynmy gaby? Onca gorkýanlar şol. Ol bara şu men çykyş edem okul şondan menden beter ala detdi şu ananyň şu. Sen näile gidip çykyş etseňem çykyş edip bolarokmy diýip siziň gepleşiňiz häzir öýde görsät aýdyr baňa bara nemet ýa şu begen ýa. Gaýtam çykyş edeniňizde begen. Çykyş etme, bir çykyş etmegi begen ýa ol hiç ýyl ony ýalaky çäklendirme öýdüm näçe bir kısan festiwallara bile gitdik daşa ýurduda. Ony ýalak zat ýok. Ol ýöne. Her kim hakynda da nem oň ýaly beýle. Ýöne tanalyan adamlar hakda ýokman bu zatlar diýilýär. O da şu öýdüni bilýän öýdüm. Şonu bara näile gidip çykyş edip bolar. Garat näle kenne bu. Näle evet çykyş edip diýärdi olmagy. Hiç bir zaman hiç wasany men çäklendirmedi. Çäk sen ony çykyş etme muny eýle beýle biriň öýdümi näme? Dürüjlük adamdyň öýdüniň dosýarlamyz bar, öýdümiň daş töweregimiz Hudaýa şükür giňişlik. Hiç kim birek tanıya bir Türkmenistan bir nemede hemmemiz doğun nereye bilýän da. Aslan Türkmen milleti şeýle bir oban şetinden ýerip kimi torasaň şol oban hemme adam bir-birini tanaýandyr. Ondan mysal üçin bir meşhur şu biziň halkymyzyň bir öňünçe gowy häsiýeti bar da bilýän Ferhat. Türkmen mysal üçin planyp aglaýan birini bir meşhur adam arnaň şu men gowy men oda şimdi atletinde şu etrafy birdir ýa welayet birdir. Şonuň obamdyr da. O şu wagt Kerim Urban epes tejenni diýip öğrenirem bar. Şol o ýaşlyk dramatyna tejeniň o gaňgalyň oýuna tejenine galy diýenlik üçin şu goşgut üçin Kerim aga tejenni menem tejenni diýenler bar. O diýerler sebäbi. Aýdýan şonu biziň halkymyz şoňa begenýärler da şoňa bir begenýär bu munyň ödüm eýem şolaryň şonu özlerinden çykan şahsiýetleri bu sonýanyň alamaty da şoňa hormat edýäniň alamaty şu. Şoň üçin sunugat dörejiligi şahsiýetlere şygyryýete aýdym sada bolan söýgüse halkyň. Hakyky şol hawa. Biziň halkymyz şahanlar halk toýlaryny neme indi şu halkymyz diýdiňiz sözüňizi bölýän Türkmen milletini beýleki bir milletlerden tapawutlandyrýan esasy häsiýeti aýt diýseler näme häsiýet aýdarsyňyz? Gowy soraw gülerek. Biziň Türkmen halkymyz bara şeýle agras, edepli, medeniýetli, çağatnyň terbiýetini aýryp ünsberýän. Ine terediň şu mahallaçyny biziň deň duşlarym da meň deň duşlarym kän çağa dogurmady şular. İki çağa göz nemedik gör şu 70-nji ýyllardaky nemeler ena tanry doglanlar bar. İki çağa, üç çağa sebäbi Ýewropalılar öýkünli bolar bilýänmi? Az çağa üstüne de olaryň ynançyna näme olar 17 ýaşandan soň bar nämesini etdik görýärler. Men erkinlik diýilýänler belki meňle tomoşaçylar lalaşmadyklaryna da hakly dogry diýerler. Ýöne meniň öz bakýan penjerem bar durmuşy. Sebäbi erkinlik diýilýänler meniň öz gowwatdy. Ne erkinlik diýip Ýewropa ýurtlaryna çağasyna gahar edip şarpyk çalsa da suwda berip berler. Suwda berip basyk görýärler Hudaý saklasyň. Ejeni kakany. Sebäbi men öz pikirim öz erkim diýip. Şu maňa meselem
sen erkinden, menem erkin, neydi menden eklerim yok, menem yok cevapkarçılığım ama men işleyen yerime gidip, işleyen yerime gelip yorsam, o kim çağılan tervetine, kim tervetmeli? Şu mağal mesela çağası, diye taliplerden torayan men, barıp akşam näme diyen, öňüzäklere habar berýän, habar berýäsmi oğlum diýerler. Sebäbi, gyýdym okudan geldim, oğlum geldim, näme işlerim, enat ýokman şonu habar tutýar. O da şoğulda bolsun, balkanda bolsun. Aşgabat dokap beren çağasından. Aşgabat dokap beren çağın habar tutýar, sebäbi öz başyna goýberan okşony. Dogry hasap. Umum ýaşaşaýyn ýaşanan geldim umum ýaşaşaýyn. Nirde getip ýöründü, ýokman şonu habar tutýar. Türkmen habar tutýar da çağasyny inne. Dogry hasap edýän. Dogry hasap edýän. Sebäbi çağalar entek ýaşda olaryň nähile ki o nähile adamlarla dost boljakdygy, nähile adamlar gatnaşykdygy belli däl. Şoň üçin türkmen halky öz çağasynyň terbiýetini aýratyn ünsberýär. Olary öderkine goýberenok, olary käbirleri men erkin boljak, erkin bolanda nirden çykjak belli däl. Düşýärmi? Erkini sebäbi sen gowy pikirli bolup bilersiň ýöne hemme kişi gowy pikirde däl, hemme kişi gowy adam däl. Şoň üçin agaşdyrjaklar bar çağalanmady. Şoň üçin erkin men enatalara da neme dip biljekkä sebäbi çağalanmady. Bek tutun diýip onu bek tutanyň bilen bolmaý. Hemme dady, her kim öz ýerinde durmaly. Ölçew bilen bolmaly. Her kim öz ýerinde durmaly. Eje öz ýerinde durmaly, kaky öz ýerinde durmaly. Perden çağalar öz ýerinde durmaly. Her kim öz gedip öz borjyny hökmän bilmeli. Sebäbi türkmen halky, şoň üçin biziň türkmen halkynyň orta ýahlarynyň içinde seredin. Haýsyny alsaň alyp görä, gazaklar alyp gör, gyrgyzlar alyp gör, özbekleri bagşlaşylan hemmesini köýnekler meselem kelte. Biz köýnek geýerlerden, emma türkmenler biz köýnek geýmeýär. Bular nähili häzirki zaman eşigine geyini versinler. Bular şeýle derejede biziň halkymyz medeniýetiň bir däp desturuna bağlı. Şu dini ananca aýraýanda da türkmen injigini görkezmek halamaýar. Ana gaty dogry aýtýan. Dini ananca aýraýanda türkmeniň öz zanyna injigini görkezip bermek halananok. Halanmaýar. Şoň üçin biziň türkmen halkynyň beýgeltiýän türkmen halkyny beýlek halklardan arasynda bir nesli arasynda türkmeniň bilýänmi? Sebäbi ýanky edepkärliği meselesini aýratyn. Ünsferiye enatalamız. Biz enatalamızın köp sebäbi men 30 ýyl bolýar taliplerin içinden getip ýörüm sebäbi çağalarla gyryklanýarlar, dogry etýärler. Sebäbi ol çağalary öderkine goýberseň bolmaýar. Olary ýanky Ýewropa terbiýesini berseň soňundan näme edersiň? Soňundan özüň ökünörsiň. Olar käbirleri beğenip ay men çağam. Hawa eni hemen 90 günläp Türkiýede galmaly bolamdy. Bir zada göz ýetirdim. Yara işçi tutýarlar, eneki hökmünde garry enelerine, atalarına. Ýa-da garrylar öýüne töleýärler, şo ýerde ýaşaýarlar. Biziň türkmen halkymyz görmeýär şonu. Etmeýär, ol türkmençilige sygmaýar diýerler. Onda diýmek türkmençilik, siziň pikiriňizçe türkmeni türk beýlek milletlerden. Türkmen türkmençilik, täze türkmençilik bilenekçan. Onda ene ata bolan ütköş hormat we ene atanyň çağasynyň öňündäki borjuny duýmak da. Hakyky şol. Biz bana neme şundan meselem bir aýyp gözläp seretseň şondan näçe süýdesiňe seretseň kan görünür diýende. Malik bin Dinar diýen bir öwliýa alim ýaşap geçipdir. Şo dosty şonu öýüne çağırýar. Öýüne çağırýar, hezret hormat etýär. Ondan soň gaýdyp barýakada, "Ey Malik" diýär, "Biz sana yer bir bolmaly ýa hezret hormat edip bilmedik. Sen biz bagşla. Indi köýdek çağıramyzda gaýtalamamyz ýaly. Sana ayt näme kemçiligimiz bolsa diýär. Şonu Malik bin Dinar aýdýar. Men sen öýüňe, sen maşgalaňa, sen satşaňa diňe söýgün adam bilen seretdim. Şoň üçin hiç kemçilik görmedim diýär. Şoň üçin men hiç sizde kemçilik görmedim. Sag bolun, tagdyr alkanda şola minnetdarlyk bildirdi diýär. Şoň üçin her bir zatda näme gowluk biziň seretmegimiz ekeni. Nazarymyzda, biziň nazarymyzda, niýetimizde. Eger kemçilik gözläp seretsen, kemçilik tapýan. Eger söýgü bilen seretsen, kemçilik görünüp duranymyza şonu görmeýän. Iň gowsy şol näme bir hadisde aýdylýar. Näme diýär? Musulman, hakyky musulmandyr, öz aýbyna başa gaýyp kişiň aýbyly iş bolmasa diýär. Benim bir şeyle okaptım. Musulman için beýleki bir musulman doğanyň aýbyny örtüp ýagşysyny ýaymak sünnetdir diýip. Elbette, şoň üçin adamlaryň ýagşysyny ýaýmagam maktumlaý diýer, görmesem söylemen oý biletçenden ýa, maksadyna ýeter ýykylançyndan. Ýarsy melekden, ýarsy jyndan müjewirsiz bolmaly üstü atam diýär. Men gördüm diýär, Döwlet Mehmet Azadyň ýarsyny perişteler, ýarsyny jynlaryň näme garolçylyk edýän gördüm diýär. Görmedik zadyň aýtma diýär Yusuf Peygamber. Gördüň ört, görmediň söýleme diýär. Görün zadyň aýap erbet zatda, görmedik zadyň hakynda hiç zat gurulma agdyň açma diýär.
Bizim käbirlemir näme görmediklerimiz hakkında da pikir öğretmeyi neme inni edenler ba yönü yine näme de bolsa ýanky süýgün adam bilen seyretmen tarapynda men. Inni ýaňy özüňiz aýtdyňyz Pragadan masal getirdiňiz. Maksadyna ýeter ýykylan çyndan ýa. Eger kimdir bir ýykylan bolsa, şonuň galmagy üçin näme maslahat bererdiňiz? Aýdaly tragediýa diýýärler, bir betbaçylyk göze çykanlar, ýa bir uly günah hata goýuranlar, ýalňyşanlar, ýene bir zat ýykylypdyr diýeli, ruhy çökdi diýeli. Şoň galkynmak üçin näme etmek maslahat bererdiňiz? Galkynmak üçin eger ýykylan bolsa, galmak üçin iň esas zat umytdan düşmenler. Gülälikçan umytdan Allahdan umyt kesilmeýär. Şunukly umyda ýapyşmaly. Sebäbi biz näme umyt bilen gorkyň arasynda ýaşamaly biz. Düşündiňmi? Ene şu wagt ýene sözüňizi bölen umyt diýeňizde şeýle bir durmuşda ýagdaý bolupdy. Maňa ýazga gelipdi, gülälik sen umytsizlik bilen göreşýäň diýdi. Bir gowzat ýetipdir eken. Diýseň akylly hasaplayan dostlarymyň biri we maňa ýokuş degdi şoňşa ýazany. Umytsizlik bilenem göreşip bolarmy diýdim içimde. Ýok, saňa ol gowzat diýipdir gaýta. Ýok, gowy diýende düşündim men. Ýöne şo söz bilen ol men umydymy üzdi. Men ýaşar diýip umyt edip ötýürdüm. Olam umytsizlik bilen göreşýän diýdi-de. Men başgaça düşündim. Men şu wagt umyt diýen sözüňizde bir zat diýesim gelýär-de. Aslında näme zat umyt? Siz diýdiňiz, ýykylan galmak üçin umyt gerek diýdiňiz. Nireden almaly we ol näme zat? Mesela umyt biz var yan kaçmayan men seret umydy var, umyt Allah Taala taňa berýän, umytsyz ýaşamak bu ýaşadak bolmaz biz. Hedret al şey diýär-de. Men ýaşaýla näme ýaşy Hedret Ali. Günälerim uly diýär, umydy kesmäň diýär. Allah men bagşlamaýa diýen zat bolmaýa diýär. Günäm kiçi diýär, arkaň bolman kiçi günäler, uly günäler öwrüme köp bolýar diýär. Diýär Allah bolsa, umydy saňa Allah berýär. Şu duýuny saňa Allah Taala berýär. Sebäbi aýtýar, ilsenlik bir kynçylykdan soň gowluk bardyr diýär. Umydy kesmek iň uly näme? Nerdalyk bolýar, umydy kesseň. Biz kime Allah umydyny kime umyt eder biz? Başga kime umyt eder Allah? Näýeli nemejek bolýany Siriýadaky uruş hakda reportaj edip dur. Şo ýerde de ýanky bio ýara bilen goýgörünlikler sebäpli çagalary tez kömek ýükleýärler, şekil gidip dur. We 9 ýaşly oglumyň soragy. Rus diline sorady, elbetde, mam, ty же сказала, что Бог существует. Почему это Бог не видит, deydi. Indi men şoňa şo wagt jogap tapmadym. Sen eje Allah bar diýdiňä diýe we näme üçin Allah şunu görenok diýe 8-9 çagany tez kömek ýükläp durlar. Näme jogap bererdiňiz siz şo wagt? Sen wara, näme Allah Taala elbetde hem kişini görýär. Allah Taala görýär ýöne durmuşyňyz gülgülistanlyk däl. Muň üçin ölüm emma, muň üçin ölüm emma, ýaşaýyş emma, uruş emma, hemme zat bar durmuşyň içinde. Hemme zat bar biziň takdirimiň içine ýerleşdirilen zatlar, o zatlar. Ve on Allah Taala hemme zat mysal üçin ölüm bolmasa, o aciz bolmadyň hiç bolmaz. Allah Taala hemme zat biziň takdirimizde, olaryň takdirine şo ýazylandyr diýip düşündirdim men bolsam. Oglum şoň takdir, şolaryň takdiri, şol Allah Taala elbetde görýär. Görýär ýöne şoň ýadygydy şoňuny ýazylypdyr diýip düşündirdim. Indi şu gürünlere ýetemizde iň kyn soraglamyň birinden beri aýyn ölüm näme siz üçin? Ölüm asliýetinde eşitilip bara eşitilenine bir hili ýynyň tikenekler ketýän zat ölüm şeýlemi? Siz siz dünýäniň tüýjülüklerini ýatla diýe aýyrýan ölümi köpürek ýatlaň diýe ömrüňiz boldur diýe de hadislerde bar. Ölüm asliýetinde bir erwet zat ýalyk bolup görünýär. Asliýetinde ölüm bir rahmetdir. Nigmat diýjek bolýar. Nigmat, rahmet. Sebäbi biziň belli bir ýaş, mysal üçin ajal gelen bolsa şonu hiç bir zat şonu gijikdirip bilmeýär. Şoňa ony ýam gelen bolsa ýokman, ýa ölüm sen näme mysal üçin ölmek bilen ölümi Mevlana Jalaluddin Rumi ölüm gijetini şebi arus diýär. Toy gijesi wagtlandyrýar. Allah Taala bilen duşşan gijesi wagtlandyrýar. Allah'a gowuşmak. Allah'a gowuşmak. Ölüm prosto ýöne sen ruh bedeniň gitýär, näme diýär? Ruhuň sen cennetde Allah haýsy nemesini alsam mysal üçin haýsyna laýyk amal eden bolsaň, şoňa bolýar.
şoňa gitýär. Indi şu wagt ölüm toýdur diýdi-de Rumen. Şu wagt näme ýadyma düşdi? Şu Mevlüt Gijet hakynda ýazanlaryny dini ulamalar aslında bu sene Peygamberimizin doğulan senesi däl, dünýeden gaýdan senesidir diýe. Ýöne biz doğulan senesi diýip belleýär. Taqiq doğulan senesini bilemzok, dünýeden gaýdan senesini Peygamberimizin ölen, ýagny baqiyete gowuşmak on hakyky dirligidir diýip şo seni ýani belleýär-de. İslamda doğulan gün bellenen ok diýe. Bellen doğulanyň bellenini bellemenleri seredin. O taýda Peygamberimiz düşün hemme. Mesela için beýik sözüni ulanyp bolmaý. Allah Taala başga ýerde beýik sözüni ulanmak dogry däl. Emma Peygamberin dawatynda dogry. Ulansaň bolýar. Sene sebäbi o şeýle derejede söýýär. Peygamberimiz Allah Taala şeýle derejede söýýär. Onsoň riwayatda Musa aleyhissalam şey diýdi. Diýär näme? Rabbim men söýgülimi Muhammed söýgül saňa diýip soraýar. Men sen kelimiň sözüňe men Kelimullah gönümel gepleşi Allah Taala bilen Cebrail perişte ýok. Şonda da Allah Taala aýtdy: "Ey Musa, sen meniň kelimimsiň, sözümsiň, Muhammed meniň habibimdir, söýgülimdir. Elbetde kelim habibden söýgülidir" diýär. Maňa Muhammed söýgüli diýip aýtýar-da. Şo derejede Peygamber sallallahu doğulan günü seneler aratla girsek birden belki ýalňyşmamyz mümkin ýöne şu gijäniň gara uly gijedigini kitaplarda. Şonu diýär bayram edýäsi diýjek bolan Rumynyň aýdyşy Peygamberimiň hem dünýeden ýagny bakyga gowşan gününi toý edýärler-de. Allah'ın gijesi, Allah'a gowşan gijesi. Şeba arus diýär, ölüm gijesi, toý gijesi diýär. Meniň nemem, ýa Allah'a gowşan diýjämdir diýip aýtýar da şoň üçin ölüme seret gülänim. Seret täze şu wagt sen garreneň barmy? Garrenem garmam ikisem dünýeden gaýtdy. Olar gaýdypdy. Eger şolar gaýtmadyk bolsa, şolaryň hem ejesi bar bolsa, olaryň hem ejesi bar bolsa, giden bir näme bolup giderdi. Öýümüz dolup giderdi şeýlemi. Olaryň özü suçup bilmez, özü naharyp bilmez, özüni günni görpmez. Ondan adamlar diňem biz näme şolarly başga ýok gider. Şoň üçin Kerim ağa aýdypdyr, dünýä gelmeýän de nowat ýaşy, ýeni ölmeýän de nowat ýaşy diýär. Men diňe bir zatda nowata garşy isleýän dostuny görpün. Ölüm Allahyň rahmetidir. Ýöne biz näme şu ömürde ferediňne welille bir setir bar. Velili bar zatdan ölümdir gaty, ölümden ne gaty kişi minneti. Mollalar, öwürler, ol kıyamaty goýsalar bu ýagty jahan ýaşydyr diýär. Näme üçin? Aslında magtym bolay diýär, ýykylgyň ýumrulgyň dolu dünýä hey, gasy gam bilen dolu dünýä hey. Magtym boly dünýä söýýän ýalyk bolup görünýär. Velilim dünýäni öwýän ýalyk bolup görünýär. Gapma garşylyk. Gapma garşylyk görünýär, asliýetini ýöne beýle däl. Dünýä näme üçin goý? Sen şu dünýäde ýaşap ýörün wagtynda biz synagy üçin ýerlen insanlar. Sen gözüň ýumulanyň soň öleňden soň sadaka berip biljekmi? Namaz okap biljekmi? Orada tutjakmy? Bir garyby, bir ajy doýurup ýalaňazy geyindirenip biljekmi sen? Näde etjek şonu? Dünýä şoň üçin gowy. Şunu ýaşygyrlar berdi biljekmi? Şoň haýyrly söhbetleri alymdan söhbetine gatnaşyp biljekmi sen? Bilmeýän şoň üçin gowy bu dünýä diýär. Şoň üçin şu dünýädäki gazy müddetimizi näme edin diýär? Gara dünýäni beýdip ýamanlap oturmak gerekkä, dünýäniň wagtlaryny, sagatlaryny, gowzatlaryny näme etmeli? Sarf etmeli. Allah size şu ömrü beren bolsa şu ömrü münasip ýaşaň diýär. Münasip ýaşamaly. Sebäbi wagt diýilen zat birinji wagt diýilen zat esasy berýär. Men wagta ýaman ähmiýet berýän. Wagty şu saga diýip beren sözümi hukman suratda mümkin bolsa näme etmeli? Öwrenmeli zatlamyň bir şol. Men hiç wagtly işläp bilemem. Wagt hukman ine nemeler aýtsynar, men mysal üçin işden gije galyjak bolsam, mysal ýaşlara gat gaharym gelýär da, halyň salyň edip gelseler de. Sen gelmelim, şeýle. Menem şolaň biri. Şeýle. Ýa-da o adamlaryň köpüsi bilen. Hiç bir ölçege syganoklar, wagty ölçemeliler. Wagty ölçesen gowy, men wagt bolmasa bolmaýar. Men şunu akyle jaň etdim. Akıl sapara jaň etdim. Neme çünkü üç diýdim onu ýem 30 ýaşym bar ekenna. Siz o işden ýer geldiňiz. Ha, men şonun ýer geljek diýip aýtdy. Onu ýöne men işden gije galmadym men. Galjagym olsa men sana aýdardym. Men şu üçte gelip. Gara özüň wagtyny ogurlamak günäde. Günä. Hem bir gelişiklik gaty neme wagt diýilen zat hukman turatdy. Ähmiýet bermeli. Wagt bilen işlesen hem neme eýär men bäşe geljekde men gatnaşýanam bar bilýärler, şahwatdan bäşe diýdim gelýär. Sebäbi barmajagam bolsa men barmaýan diýip aýtdy. Siz şu wagt men ýene bir berjek soragyma eýem jogap berdiňiz. Insan bu dünýä näme üçin berildi geldi? Allah'ın näme üçin ýaratdy diýip sorajaktym da. Siz soru? Ýok, soragyma ýa jogap berdiňiz. Bu barlykda bar bolmak üçin we ýaxşy zatlar goýmak üçin ne? Ya näme
mal galanın duruyat galan ýerde magtym bol düýede ýaman işdir uğur gelip boş gitmek diýede. Ol uglaty perent gitmek däl. Günaçan. Allah Ol perden babatyn aýdan okda. Aýtmaýa, ol üçin sebäbi men insanlar göjünler maňa wada etsinler diýip ýaratdym diýär Allah Taala Kur'an-ı Kerimde. Şuňmy? Şoň üçin biz öz wagtymyzy berilen wagty pursaty näme? Bir 5 günlük diýip tura ýöne şahirlemeniň hemmeti gaty az wagtlykda. Beýem dünýälykdy, beýem eýem 50 ýaşapdyr. Düýün üniversitetiň gapyny düýün gelenmedi ýalykdy. Şeýler wagt çalty geçipdir, wagt geçipdir. Hiç aňyrsyn bersine näle geçenini bilmän galypdyr da. Inni gyýyz asly ogul usully ýanky terbiýe hakdaky soragmada millet hakyna jogamyňyzda eýem aýtdyňyz. Köp soraglama jogap berdiňiz. Iň güýçli ýara sözmi? Söz var Feridun, maktum olaydı ya, sözler bilsen yaxşı sözlü halk yamanın bizardır diye. Şu söz bilen adamdan ödüňe de çekip bolýar, söz bilen adamdan daşlaştırıp bolýar ödüňde. Tebe söz esasy ýarag diýip söz dogry şol. Tebe sözüň bilen wara aslynda wara bir gowy häsiýetiň eýesi bolup bilmek, gowy häsiýetiň uly bir Hudaýyň beren nygmaty şol. Hudaýyň beren nygmaty. Ferit käbir şahsiýetler zatlary gowy görýän, bilýän, şoň ödüni görseň şoň tetini meşdetiň gelen nokta şoň häsiýetini bilseň. Şoň ýaly ýagdaýlar bolýar, menki de bolup, men näme bolup gördü şol. Şoň üçin söz bilen hemme zady sözüň ýani ýagşy söz ýalan hinden çykarar, ýaman söz musulman dininden çykarar diýär. Şoň üçin diňe hoş sözler aýdym berek diýär. Eger oňorsak näme etmeli, hoş söz bilen, ýagşy söz bilen adamlara kalbyna girjek bolmaly. Söz bilen şahirler söz bilen girýärse adamdan kalbyna. Düşýäňde? Indi şygyr bolmasa aýdymam ýokda. Diýmek hatda aýdymlaram söz bilen güýçlüde. Söz bilen güýçlü. Söz bilen bolmasa mysal düşün, diýeli, maňa seniň gözlerinden gitmeýok. Gowy aýdym şeýler. Muny ýerine ýetirýän ataýarlar arýar diýip sözler Gurbanly Editfon Saada Nurhal Mehmetovki 3 tane talant birleşýär. Ulu bir eser emele gelýär. Şeýlämi? Şu wagt näme kümüş bilen altynyň nikahyndan nikahyny gýýär dergär diýip ýazypdyr da Gurban Adragy bir şygyryna. Altyn bilen kümüşiň nikahyny gýýär dergärdi. Şu wagt näme ýadyma düşdi? Söz bilen sadyňam nikahyny gýýär. Aýdym şolýar. Aýdym şolýar eken. Nemede nokta. Şoň üçin 3 tane talant birleşýär da berde. İşte söz bolmasa, söz gowy bolmasa, näçe men mysal üçin ýani bir gardaýdy. Hadi men bir goşgy okusam meselem. Owadan okusam. Soňky döwür şahirlama bir jäjekler taşdyrýarlar da ütgeşik sözler ondan goşgy. Şunça aýbaçyl ýaşa goşgy. Ferit, şu erwet goşgy bara. Men şun owadan okuyana, şonda şu goşgyň şonça aýbaçyl ýaşaň. Şoň üçin bar onu sen nä goşgy bolmasa sen 50 owadan söz okaýaram, ýetmeýär adam gironi ýetmeýär ol. Şoň üçin on şonça da şu goşgyň nähilek nemeti bar bolsa bilir nemeti aýbaçyl ýa-da. Diýne günlükde siziň bir şygyryňyzy okap berdiler. Onu okanda Akıl Saparowa dolu okabym bilmedi, agysy tutdy. Ne, owadan edip şu şygyr özüňiz okap beräýin ejeňiz hakynda. Eje hakynda men umman, eje hakynda men häzir şu neme gowuren artistlerimiň berip neme Jumakows köp kän görýärdik demede. Bu talantlar artist. Şoň bir men goşgy gowurýan ekenne. Diňe oda goşgy kän adam gowurýar men irrak teoriýadan goşgym häzir şu. Men eje hakyndaky goşgulymdan häzir okap beräýin bolýar. Eje hakynda şu tomoşaçylara ýatladyň Gülşat Gurdowa Ejejan öpeýin ellerinden diýip şygyryňyzda aýdym etdi we meniň iň söýýän aýdymlarymyň biri şol aýdym. Şeýlemi? Munna sensiz uran ýürek-ýürekden Ejejan öpeýin ellerinden. Uzatmaňa başga hiç zat gerek däl. Ejejan öpeýin ellerinden. Başsyny. Neme? Hadi bu ejemeýän täze hatlarymdan näle ýanky. Sen şu mahal pencereni açdyňmy? Ýoluny ýyllap öz bagyryňdan öňüň. Ýaş mahal men ýadyňa düşdümmi seni bir wagt ynjytdymmy dönenim. Belki aşam girendirin düşüňe. Alnыңda durandyr perişan halym. Innigime görä geçip gaşyňa içkin sorandyr ahwalym. Belki görüp arasynda güllerim. Näler begeninsiň hyýalyň päkdir eje. Kesel şeyine nälik ellerin sığır sağmana da sıkıntı yoktur.
şol qaytalap, bolgusucu hökümün, sen garradar gatı bir tarapdan, İngiliz kakamın bir tarapdan, oğulların hayvatı. Onna karar tapma dertli canına. Min küysep, min diller aşarsın, min hükman bararın senin yanına. Sen penakar yıllarına duşarsın. Teher çağ pencereni açtın mı? Yolunu yılap, öz bağrından önünüm. Yaşı mahal, men yadıma düştüm mi? Seni bir vakt, unuttun mu dönünüm? Ecem pakir ayırlandan son, yoğulundan son bir eneme yadan täze hatlarımdan goşuklar yazılmış olardan käýerden okap berýär. Owa meniň ezirlänim geregim. Sana söýgüm parzyrmaňy ezellen, sana sar atyr sardy ýüregim, sana sar howlu gordum odurlar. Indi näme düşünür, gögnüm rýaly, ne gidesim gelýär ne de göresim. Yowsa seni gulaşladym usaly, eziz owam gözlerimin garasy. Bahana tapaysam eger gaýdara, işim pişäm zyňardym-da men, eňerdim hiňlenip köne aydyma, başyma aleme daňardym-da men. Yollara çıkardım garaman daşım. Çıdaman şehrin gugurlüsüne, sana yada yanşam ılgardım men ses koşup, küy kören yerlerin şuğurlusuna. Gök maysalar, eylek veylek urnya, ene yavam akıp yatır hinlenip, alıslardan sudur bolup görünye, çağaların su ökyen dinleri. Göktü, durnaların çekyen zarı var. Kim bilir ki hayti derde köyyenim, her şinni, gitmesem de barır ovam seni önküm yar söyyerin. Hanımenin, dertlerimin tevivi, şodurmağa ömür veren ezellen, sana sarı, hul gordum sebebi, sen oynumdu, enim vardı odallar. Gittim billerim üzüllü, acal tığır keni ece. Sen varkan dünya hedillik keyfin çağı keni ece. Diyerdim köngül hoşum var, inni kim köngüllöşüm var. Ne taýyň ne meňzeşiň var yeketäg keniň ece. Haçan görseň, kışmy güýzde oturunsyň ala ýazdy, daşyň dolu gelin gyzdan, gyzyl çoğu keni ece. Ýok ýalydy gaýgyssaň, şadyýanyň bir seresseň, görmändir soň seressem, gözleň çyýry keni ece. Ne köstüm ne kemim vardy. Ne gaýgy ne gamym vardy, senden başga kimim vardy, arkadagy keniň ece. Baky dünýä bile eýýäm, baglaşypsyň ähdi peýman, geldim ýanyňa gijeýlen, a sen ýok keniň ece. Şöhlözi kemelen ýaly, günem senden aýrylyp, gözlerimiň owasy dolu enem senden aýrylyp. Ýaxşylykda göze iýilgin, diyerdim bu dünya salgım, göre yalan bile galdım, yine çınnan ayrılıp. Bu oyununu uttun gittin, gün misalı battın gittin, ağır yükü attın gittin, senin menden ayrılıp. Yada salyan, uğran, näzik elleň meni uğran duman içire galdı göwrem, çaktan çenden ayrılıp. Dowam edýär ömür ýoly, ütgen zat yok häzir häli, gelip ýörün, iller ýaly, menem senden ayrılıp. İň soňky goşgym ejem hakynda. En tek gidersiň öýtmedim. Meni munna ýalňyz goýup, derdimi saňa aýtmadym, birden sen gynanma diýip. Ýyllaň ýumagyny çözmeden diýdim, dokuzum düzledim, saňa kän ýalan sözledim, birden sen gynanma diýip. Güýä gam ýok diýserimde, hemme zat yerli yerine mudam bagtly görünüm, birden sen gynanma diýip. Sen gittin, soňlaryny aýdym, goşgyny bir mahal goýdum, soň ýene ýadaýyn diýdim, birden sen gynanma diýip. Yıktılar meni duymadım, ünsüňi sowdum, güýmedim, meni gallaryň diýmedim, birden sen gynanma diýip. Dogrumy, ýalňyş iş edip, yassam sırım faş edip, ecemen şeýdip ýaşadym, birden sen gynanma diýip. Ejelerimiz gynanmasyn, Allah Taala ejelerimiz mehribanlygyny gynandyrmasyn dilegim şudur ýagny. Men ular soňky döwürlerde halk
halk duruşunu öňüm men gatga öwren te halk duruşu hemme da halk duruşunu var. Halk duruşu ähminde bir tane goşky ýazdım. Onuň gyýlaryň psihologiýasy men has şu çağlygyny durmuşa çykarpdyrlar. Çağlygyny eje bolupdyr, öz çağlygy bolupdyr gyýjagaşlar. Bar şolaryň durmuşyny bir maňa täsir edipdirmi näme? Şoňa bir halk kengderiň ähminde bir tane goşky ýazmän şonu kap beretim gelýär. İsleme hiç gyýdyňdan goşgyya setrenem. Gitsem gaýtma ýylymdan işikde oturenem. Nädeýin ýol gyrada, bagtyma gar sırady, içeýim tewsiredim bir zatlary getirenem. Bilmedim bu niçik hal, huç şeýle bol aqwal, golumdan ýegen çiň däl, ýa deller tutarenem. Ýolda bile ýörmedim, ýa bir köňül bermedim, kime barýan görmedim, kelmeýä oturenem. İslegimdir seher şam, bolsa geçirsin hatam, gidem soň öwe ýata, nalyşym yetirenem. Çıtmada yüzlörüňi, ýazaýdan sözlerimi, galamy gözlerimi ýaşyna batyrenem. Diller gepurur gider, yelley aparar gider, ertep goparar gider, ýengeler şatrenem. Ah sözüm var bir nice, belki dönmer hijem, mehmanyň men bu gece ýanymda ýatyrenem. Ne maşuk gyýdyň bet dogasy diýip men iň soňky goşgulamyň biri häzir. Maşuk gyýdym goşgyň adyndan belli aşyk bolupdyr. Söýgüsine şeýle diýär. Işıktan ýaňa garay diýip meniň halym biläýediň. Didaryn bir göröý diýip Kadir hakdan diläýediň. Gitdiň ykballan daş bolup, munna bir pursat hoş bolup, nägadyra ýollaş bolup, men gadyrmy biläýediň. Şärik bor ýaly derdime, kimiň men bile derdine, seni menne ışık derdine giriftar bolaýadyň. Sabah seherler ýalvaryp, dilege diýen elim serip, men bagtly boluny görüp içiň ýanyp öläýediň. Ýok beýle zat bolarmy hey? Biz sana gargadym epey, bir gün ışgymdan perhat diýip şu daglary diläýediň. Bir umyt gelseň ýol alyp, ýazyny ýada salyp, ýürek diýä, ýazlyk bolup, belki meni alaýadyň. Almagyny isleýärdi. Inni men poeziýam esas muştaklarynyň biri, o Kakam Pahir neme traktor turýatda. Onuň meni şu ýazgylar taýydyň, ýazgylar o wagtky esserin ýazgylar taýydyň agdalygyny kabul edilen Pahir men nemäni ýanky biledim etdim de ýazdan ota çilen neme Soýuz pisatelip ýazdan o ýazdylar ondan. Bunu baryp yol işgär, yollaşlaryna görke diýmişsin. Eliňizi degirmek bolanok diýdi. Eliňizi daşyndan görseňiz bolýar. Daşyndan ýazgylar birleşiginiň agraty diýen şahadatnamaňyz. Gyýdym şu şahadatnama meni gyýdymyna hakyky neme ýazgy boldy men gyýdym kabul etdiler diýip Pahir äkidipdir diýen elletmän ýa bolaýmasyn eliňizi diýip görkezmän aýtdyr da Pahir. Peder sensizlik ne yaman, renk solgun ağır şapağın, dur yağlı pencerin hemem çüyden atılan telpeğin. Seni yatlaman bilmerin, çünkü edisin ezellen, barkan bağıtlıdı günlerim durmuş şeyle bir hedilli. Ovamın belen pesinne, sen yolların işagatnan, ekskavatorun sesinden itlerim korkordu hatta. Sen menni dar vursak derdin. Hiç sada yakmazdın canı, äwmersin püňe däldir suwalsyn ýalan dünýäni. Ýollary düşürdin ýerden, saýlap zähmedin agyryny, ýa-dowluň habar berdi, jowzada şorlan ýagyryny. Seniň üçin gaýgy daşdy, giýindi dünýä, giýindi asman, özgünüňden göwüniň hoşdy şikaýet etmezdin asla. Ýatlamalar bagyra temen, şol batşy al şapagyň, dur ýağly pencerin kemem, şüýden atylan telpegiň. Men goşulamyň içinde, gowren goşulamyň ýene birini okap beren häzir şu wagt okujak diýen wagtym. Şahyryň joşan wagtyna gabat gelenmek üçin bidem bagtly. Atlaryň gyýdyna diýär. Ataň aýtdy tawus kuşuň başyna ýelek bolupsyň. Gözüňe ýanyp durmuşyň özüňem gülek bolupsyň. Käte sowa ýakışmasaň,
atlara iyim döküşmesen, taylar bile böküşmesen, sen onu telek bilipsin. Öýüňizi çekdi de keştim, soğullum, düşlödüm, geçtim, soň men garip adım eşdip, idim da elek bolupsyň. Tapıp bir ganym usulun, ömrüm, gul açan pasylyp feryat saňa, bedasylyň aýagyna dolok bolupsyň. Ağladan belendi pesi, bossanyna gülüň täzesi, eýçin şähriniň käsesi itlere ýalak bolupsyň. Gaçyp gaýdypsyň, girlenip, ele düşüpsün, gözlenip, yoluma dikip gözlerin, ağlayıp, blok bolupsun. Qaytdım yanına durmadan, ardım, uzak yol yürmeden, barbar seni görmedim, behişte, melek bolupsun. Bu haqiqi durmuşdan eşten waqalaňyzdan ýazan bolmaly. Bir topar takdirlaryň, gıýlaryň, kuallaryň, qadim döwürlerde, jemletin nemeti der soň. Rowayatlar esasında ya halk akidasyna galan gurrunlar. Hawa men käbirdatlar bir gezek irräk döwür lewaga gitdik da. Şonda bir maşina gaýtdyk. Gulalar kimit. Şonu toýukdyk bir kursaşmyň toýuna. Men kän toýuda gidip berem okla. Ýöne şoňa lewapda gittik. Şonu gaýtşyn bir de bir gurrun berdi ýa bir çopanyň akwalyny gurrun berdi. Şo şoför adam. Şondan soň men bir goşýardım. Çopan oğlum hakkında hikayet diye. Ayday. Yadıma şör belki düşmete de bakşılarsınızlar. Ine günlüğün bir günü görün peleğin oyunun, bizim çopan görgülü gurda dağıttı oyunun. Kussa çekkeye süllörüp, yettim eğer acalım, geliye bayi oğullar ilçesim acalım. Kamçı yazdım anlayın, yalap gitti seresi, ağusuna ağlayıp arkam deydi neresi. Gıvrı deysen bir kısım, yüz gan besse çoğdurdular beynisin, arkam deydi neresi. Sebebine ait yoksa, acalın bilin elle, nirana tayak deyiz, arkam diyen pank elle. Ahmırdan bağır köyüp, şopon pişirdap assa, arkam olsa da deyip gözünümdü neresi. Neresinde olsa arkam diyenik kenne. Ondan ondan sorayalar diye. Nirana tayak deyiz, arkam diyen ahmırdan bağır köyüp, şopon pişirdap assa, arkam olsa deyip gözünümdü neresi diye de şonu koşuk edipdim ben şonu. Käbirdatları täsir etdi de yüreğine şonu özünden koşuk olaya. Inha şahirin yüreğim toprağım mende şöyle başqaracık berýän höre uşol. Toprakdan tapawutlykda näme alsa da şahir onu özüçe oğudunlaýardy, gül edip döredi. Şol gül döredýän kalbyňyzda, yüreğiňizde hemişe güller bolup dursun, ýören ýoluňyzam güllere beslensin, ömrüňizem akbalyňyzam güllere beslensin. Hawa, siziň öýüňizde me bilemok, iş ýeriňizde meňem elim gujokly güllü barmak niýet beretsin. Şu güne başaga bolup geldim, ýazga ýöne şu gün gelenme gaty begendim, diňläp kediller edindim, köp zatlary öwrenim, mollum diýip ýürlenýän nitdim. Kesinlikle hem Kemal tapın sogap bir şey diýäňiz. Şahir bolmagyň özüm mene arşdan berilen paýdy, ýani men şahir boljak diýip bolup bolýan zat däl ol. Hawa şahir bolmak halkyň, milletiň, watandaşlaryň kalbyna aýdym bolup ýaşamagyň özü nähili zatdyr. Sebäbi helk aýdyşmaýar, aýdymlarym sözi bolmasa aýdym däl. Galamyň uji ýiti bolsun, sözleňizde dörden aýdymlaryň höwri hasam köp bolsun. Geleniňiz üçin köp sag bolun. Awa sözüňiziň ahyryna bugün başda da aýtdyk Mevlüt gejesi. Gepleşigimiz ýüklenýär YouTube kanalyna. Ýene de aýtjak isleg arduglaryňyz bar bolsa, ähli dilegleriniz öňünden amin. Allah kabul etsin diýen. Bu mübarek gejede hemmeňiziň kim Allah'tan şu gejede siziň bir kabul bolmadyk dilegiňiz galmasyn. O ýanky hiç näme işleyen olan hemmetini Allah Taala size yetirsin. Men wara şahir bolsam, kän bir çeper sözleri hemmeden goşga geçirmeli pikir edýändiň näme biljekke, ýöneş mübarek gejede hemme begenýäniňiz üçin, şu gejeň badygyna begenýäniňiz üçin, şu geje yetenmedi, yetenler yetmedikler wa düşäňdämi? Şoň üçin şu mübarek gejeň nury bilen nurlanmagyny, kalbyňyň nurlanmagyny, man watany millete hayırlı insanlar olmaklygyny, janyňyzyň sag işiňiziň rowatç bolmagyny, ojaklaryň awat bolmagyny, o gorjaňyz bolsun, o janyňyz sag bolsun, iň gowy toýly günlerde duşulyň bolsa.
Amin şahir. Bu mübarek gecede edid vatanmada mehribanileşlemez, vatandaşlamaz. Sizin her biriňize etjek dilegim niyetleňiz amal bolsun. Ve kalbinizde diňe ýaşy niyetler ýaşatyn. Anha gepleşigimiziň ahyryna size biziň gepleşigimiziň himayetkary bar. Ata Watan Türkmenistan YouTube kanalymyzdan isaflandyran Makul Hyzmat Terjime Merkezi bar. Şu terjime merkeziňden kiçijik ýadgarlyk sowat ýöne aslynda bu makul sözlük aplikasiýamyz bar. Türk, Rus, Türkmen, ingliz dillerine arkaýyn terjime hökmünde ulanyp bolýar. Şu aplikasiýamyz hakykatly ha bulum näme nişan simbolik bir sowatçyk. Oy. Buldum tamam. Rahatlyk bolsun öýüňizde. Uklaňyzam. Rahat bolsun, diýişleňizden süýji bolsun. Şol uklardan giýjäň ýary oýanyp ýazýan şygyrlaňyz mundan da has meşhur bolsun. Halka yetip dursun. Taşlaşma halktan. Nesip bolsa inşallah. Çıkış edip durun. Bolu gülerse nesip bolsa. Çağırın için minnettar. Sağ olun. Goňunda da Sağ olun.